Acayip vaka münasibetli paytahtymyz Aşgabatda geçirilen dawarada arkadaly gahryman serdarymyz tarapyndan ýurdumyzyň jemaat hojalygy ulgamy üçin satyn alyp berilen ýürüteleşdirilen täze döwrabap awta ulaglaryň, tehnikalaryň we enjamlaryň gadam goýan täze garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede watly atmurady mekan ýylymyň ilkinji günlerine pudoň işgärlerini ajaýyp sowgada öwürlenigini ulugwançdan aýratyn bellediler. Olar köp sany häzirki tehnikalaryny täze ýylyň ilkinji günlerine tüýs direkden hoşaýlyk bilen kabul edip, hormat prezidentimize we gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýtmak bilen bir can saglyk uzak ömür alyp barýan giň işlerine mundan meýlekde üstünlikleri we rowaçlyklary arzuw etdiler. Bu doçun şeýle döwrabap tehnikalaryň satyn alyp berilmegi ýurdumyzda hormatly prezidentimiň başdanlygyna amala asylýan işleriň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistany ähli taraplaryny üstürmäge düýpli çemelleşilýänini aýdynlyk bilen görkezýär. Ahali vilayet häkimliginiň jemaat hojalygy birleşigine getirilen şeýle tehnikalaryň garşylanyş dawarasy gahryman arkadamyza we arkadaly gahryman serdarymyza tüýs direkden hoşallygyň beýana urly. Bu içeri gatnaşan vilayetiň hemde pudoň ýol başçylary we işgärleri arkadaly gahryman serdarymyzyň satyn alyp beren we has kämil we kuwwatly bir näçe işleri üstünlikli ýerine ýetirmäge ýürüteleşdirilen täze tehnikalar toplumynyň vilayetiň ýaşaýjylarynyň jemaat hyzmatlarynyň kiliniň we derejesiniň has artmana münasip goşun goşmagy maksat edinip gaýratly zähmet çeken pudoň zähmet toporlaryna ýokary ruhaniyetlik döredip olar üçin täze sowgadan öwürlenigini bellediler. Balkany vilayeti ýurdumynyň durmuş ykdysady ösüşine halkary ähmetli möhüm sebitlerimizden bir hukmuna aýratyn orna eder. Bu ýerde Hadar deňiziniň kenaryna gahryman arkadamyzyň ýygydaly tagallalary netijesinde kemale gelen dünýä ähmetli awada milli täýakçylyk zolagy ýer ýüzüniň jahan keşdeleriniň üstün çekýär. Şoňa bu ýükünjekde iň döwrabap tehnikalaryň hyzmatyndan peýdalanylmagynyň ýoly goýulmagy maksada laýykdyr. Daşad vilayet häkimliginiň jemaat hojalygy birleşiginiň işgärleri de sebitiň ähli ýaşaýjylary da täze ýylyň ilkinji günlerine täze tehnikalary ýyllana sildiler. Şu münasibetli geçirilen dawarada vilayetde awadançylyk işleriniň geçirilişiniň hilini ýokarlandyrmakda ul ähmete eýe boljak şeýle köp sany tehnikalaryň satyn alyp berileni üçin gahryman arkadamyza we arkadaly gahryman serdarymyza tüýs direkden hoşallyk bildirli. Lewap vilayet häkimliginiň jemaat hojalygy birleşigine getirilen şeýle tehnikalaryň garşylanyş dawarasy gahryman arkadamyza we arkadaly gahryman serdarymyza tüýs direkden hoşallygyň beýana urly. Mary vilayet häkimliginiň jemaat hojalygy birleşiginiň işgärleri de tebitiň ähli ýaşaýjylary da täze ýylyň ilkinji günlerine täze tehnikalary ýyllana sildiler. Ýürüteleşdirilen köp sany täze häzirki zaman awta ulaglaryna, tehnikalaryna we enjamlaryna halkymyzyň milli däp düsturalyna laýyklykda agun sepilip arajylardan ally, ýüzälik tutadyrly hemde ýaşullar iň pek doga dilegleri aýdyp olaryň işlerini ak pata berdiler.